Salam ýaşlar, täze tokun gepleşigini dinleýärsiňiz. Studiýada siz bilen men Fehra. Türkmen jemgyýetinde aýal gyzlara hormat diýilen meselesi nähili? Olaryň öz ýakynlary ýa-da baş erkekler tarapyndan urulyp ýenjilýän halatlary bolýarmy? Bu soralara ýokary bilimli dürli ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary jogap berýär. Bu şuňky gepleşigimiň esasy temasy bolar. Elbette seriye görmedikleri var, gördükleri var, medeniyetsizler ama Türkmenistan'da. Türkmen gyzy netibe bolsa daşary ýurtda işleýänler üçin Türkmenistanly oglanlar tarapyndan kemsedilmeleri var bolýanyny aýdýar. Eşitmek istemediğim sözleri eşittim onlardan. Ne utanyan aytmayın näme diýip. Türkmenistanda täze ýyla taýýarlyklar başlandy. Eýtem ýaşlar täze ýyla nähil taýýarlyk görýär. Ýaşlar mysal üçin täze bayramyny wagtynda otuşlary uluş başlaýarlar. Ondan gepleşigimiň ahyrynda bolsa geçen etdäniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçiňligi barada maglumat berer. Häzir bolsa türkmen jemgyýetinde aýal gyzlara hormat diýilen meselesi baradaky gurulmada geçmeden ozal aýdym dinläliň. Bakışından bollum seni, aklım yitirdim yarım. Gözlerimde parçadı, erkinde derdim şanım. Gönlümü verdim sana, bitirdim ellerim. Men olayar gaylana, ağlancık yıkırdım. Yapma beni gülüm bana dara, sallama sarma yara. Baktım bola yarım, sevdim seni canım. Soňky döwürde aýal gyzlara edilýän zorluklar bilen bagly elhinç habarlar çykdy. Olaryň biri owan sany deýişli. Bu ýerde bir denanyň adamsynyň gyzyl şaýteplerini satmak baradaky buyrugyny ýerine ýetirmäni üçin adamsy tarapyndan burnu we dodo kesilipdir. Bir günlükde bolsa Orsiýetde ýaşaýan gyrgyz denanyny öz illeşleri tarapyndan sütem edilýändigi hakynda sosial ulamlarda video ýazgy peýda boldy. Ol gyrgyz milletine ysnat getirmekde günälenip urulyp ýenjilýän wagty ýazga düşürilipdir. Eýsem türkmen jemgyýetinde aýal gyzlara hormat diýilen meselesi nähili? Olaryň öz ýakynlary ýa-da baş erkekler tarapyndan urulyp ýenjilýän halatlary bolýarmy? Bolýan bolsa bu nähil ýagdaýlarda ýüze çykýar. Denanlary dil ýetirmek, olary kemsitmek nähil ýagdaýda. Şeýle zatlara ýaşlar nähil araýar. Men bu soralar bilen ýokary bilimli dürli ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlaryna ýüzlendim. Täze tolkun ýaşlar gepleşigimiň şuňky studiýadaky mehmanlary Humay, Ediz hemde Arslan. Ähliňiz gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Bugünkü ýaşlar gepleşigimiň esasy temasy türkmen jemgyýetinde aýal gyzlara hormat diýilen meselesi nähil diýen soraga jogap tapmasynyň şert. Deňduşlar sizden sorasym eler, türkmen jemgyýetinde aýal gyzlara hormat diýilen meselesi nähili? Başysynda Humay ilk sen başlaý. Türkmenlerde aýallara hormat goýulýar. Beýle ýurtlara seredenden ýöne şonda da mene ýeterli derejede dälmikär diýen. Näme üçin ýeterli derejede däl? Sen pikiriňçe hemde beýle ýurtlara seredenden hormat goýulýar diýdiň. Nämäni nazar alyp aýtdyň şu sözleri Humay? Sançynara daşary ýurtlarda aýallar erkekler deň görülýär. Erkeklere diýilýän zatlar ýa-da edilýän zatlar we aýal gyzlara da dil berýär, ady dil berýär. Ýöne Türkmenistanda kan olaýaly däl mukaddiýan edil bolady neme dilä bolýan ýöne aýal gyzlara biraz köpräk hormat goýarlar mukaddiýan. Ýöne aralaryna bar elbetde hemmesi diýmek aralaryna bar neme diýenler aýal gyzlara gaty edip neme diýenler. Ýöne seredenizde aýal gyzlara hormat goýulýan mukaddiýan. Sağ ol Humay öz pikirleň üçin. Arslan, sen bu barada näme pikirdi? Türkmen jemgyýetinde aýal gyzlara hormat diýilen meselesi nähil sen pikiriňçe? Men aýtjak ol bilen şahyrymyz Türkiýe Cumhuriyetiň yanan genlerden kitabyny gözüňe tutulýar. Haýsy bilýän soň okat görünýär, men okat gördüm şol kitaby. Şu ýerde ýazylýar, 90-njy ýyllardan öňki bolan wakalar, indi Halojetrawynda Halojetrawynda Halojetrawyndaky bir näçe ýaş genlerin özüni otlamagy, urulyp ýenjilmegi şolar barada ýazylýar. Türkmenistanda edil şonuň ýanyk wakalar, bäzi wagtynda dowam etýär.
Kerk şäherinde geçen ayda bir köçeden 4 saat gelip 2 haftanın içinde öz mas öldürdü. Diyle. Şolary kavurlary nämeden? Kavurlary ärinden urulma we yetilmegi yine de bir özünü otlattır. Yani ölmendir özünü otlan. Öyle ki 4 soç özünü aslında ölüştürür. Türkmenistan'da çok fazla var. Network yaptıkları için içiyle devam edilemez. Hiç kime haber verilemezse sırtlanırlar. Umutlu bizim şu belli şahirimiz Türkçü'ye geldi. Yaman gelen kitabında açıkçası dolu makalları, yılları, ad familyalarına yazan olmalı. Türkmenistan'da yönetimde bizlere bunu korumak, ulu korumak. Yani yaş maskalılar, yani öylenen yaş maskalılar arasında korumak daha az. Kesinlikle. Onlar ne içindi? O tarafından ne Hristiyan yaşlılar söyleşip durmuş durmadık. Ya da o maddi taydan gençlikler için gelmiyor. Evet, tarafından yoruluyor. Sağ ol Arslan, öz pikirlerin için. Edi, sen Avropada yaşayan. Sen pikirinçe, Türkmen cemiyetinde ayal gıydları hormatıyla meselesi ne hile sen pikirinçe? Men bütün Türkmen halkynyň adyna gurulapdyrjak gal. Men bütün hemmekşin tanamak, yani öz maşgalamyzy, öz daşdöwregimizi seredemiz. Elbette biz hormat goýulýar. Biz hem kiçilikde terbiýe gören adam, yani elbette terbiýe görmediklerim var, gödeklerim var, medeniýetsizlerim var. Türkmenistan'da sanasak o medeniýetlilerin sanyndan hasam köpdir olar. Şoň şeýle imkan goýdalmy kädiýen umum durum. Edi sen pikirinçe şu öz maşalaňda bolmasa da umuman yakın garyndaşlarynyň da ýa-da daşky garyndaşlarynyň arasynda öz ýakynlary ýa-da başga erkekler tarapyndan urulyp ýenjilýän halatlar bolýarmy ayal maşalalaryň? Yok, mene eşit göremok beýle zatlar. Ýöne belki başga ýerlerde bolýandyr, Türkmenistanda bolanok diýip bolmaz. Bolýan bolsa sen pikir Arslan bir dat diýjek bolmamy? Awul menin bonçym baktı. 78-nji ýylyň oglany. Benim küçük oğlan bu noktadan sonra öğrendim. Bundan bir neçe 10 yıl, 15 yıl dolanmakta. Doktorun için ben ona gurur vermedim yardım etsin o. Dışarı şehirde öyle. Yine ona olan verdiler. Bu narkoman oldu, alkas oldu. Geldi de ayağını vurup tasladı, çağırdı, vurup tasladı. Barrenesi yok oldu, ondan sonra ayağını çağırdı, vurup tasladı. Ayağını o kişi doğru tuvalete kaçıp geldi. Çağırtma ama bir çağırtın bir oğlunu sandırdı gizledi. Bir gıyızından toğuk kitekti gizledi. Ben şu zatları ben öz gözlerim bilen gördüm. Arslan sen pikirinçe şu ýagdaýlary nämeler sebäp bolýar? Şunun iminno şu şiirin ýagdaýyna sebäpkar bolan zada şol döwürki narkomanlyk, içkilik şu zatlar mükemmel. Ýaş gelin ören oňatlygan, bonşular agratmaşgan, gaýnenesi, ondan soň gaýnatyny goýjy seretdi, çağlary da goýjy seretdi. Oğlan men şäherde gelin dip işlemen oturmady. Şäherin arasynda oğullara gidip çökçekleri fakdyýdy. Zahmet çekdi bolsa bir çeýetinde iş bolsa ettifak gelin. Näde suwatça maska oturdy. Arslan bir daha sorasym elä. Häli diýdiň-de şu neşe maddalary sebäp bolmagy mümkinligi geliniň urulmagyna. Nähil ýagdaýda, näme sebäpden gelini urýar? Killat üçin tertebe dostlar bilen içkili azad etýär, sürünüp zat edip mundan gelen içkili geleni gol garşylamaýar. Lahimlik bilen hem ağırdan gelende de ağzına gelen gep aytıp gelýär. Gelen soň ona gaýtargy bir şu aralykda ikisiniň arasynda oňuşmazlyk bolup uruş jenjil, dawa jenjil, urgy söýgünç gep şeýle gop kalmagy galýar. Sağ ol Arslan, öz pikirleň üçin. Humay senden sorasym elä. Sen şu goňşy golamlaryň arasynda ýa-da dogan harandaşlaryň arasynda aýallaryň şu ýakynlary ýa-da başga erkekler tarapyndan urulyp ýenjilýän halatlaryna gabat geldiňmi? Ha, gabat geldim. Goňşymyzy radyka oglan bilemek sevgilisini näme şoň radydan uranyny görüpdim. Burada olan men kysynça şu gyza ödien etdirjek bolup şondan mykadýar. Nähil ýagdaý döräpdimi Humay şondan? Ay giyce saat 10'da mı näme birdemi gelip radedip daşarda o saat turup beýle gyzy urup gyzy ordan kaçıp öýüne girdi. Şeydi şolar ýalwardy. Menem sebäbini oglanyň gyza öz aýdan etdirjek bolup oň üstüne başlyk sürajak boluşyny bolýar hadip şeydik fikretinde.
Sağ ol Humay öz pikirleň üçin. Edip senden sorasym ele, sen pikiriňçe aýal gyzlaryň kä halatlarda şeýle urulup ýenjilmegine sen pikiriňçe näme sebäp bolýar? Men aslında bilmedim de onu yalak. Her gelek sebäbi bolýar, belki şunu bilmedim. Humay şol aýallarlaryň urulmagyna esasy problemi mene ýa-da kadiýan erkekleriň şu içmegi şu spirtler içip ödünden geçip çeýtmemek ýa-da narkotik meseleleri alıp soň ödünden memedip şol boluplar hemen pulsuzlygy boluplar. Sağ ol Humay öz pikirleň üçin. Edip ýene-de sana dolanasym ele, sen Ýewropada ýaşaýan, Ýewropada şeýle ýagdaýlara duş gelinýän, meselem aýal gyzlaryň kemsizilmegine ýa-da umumyň olaryň urulup ýenjilmegine erkekler tarapyndan şeýle ýagdaýlara duş gelinýärmi? Umumyň şu mesele şu Ýewropada nähile? Elbetde albatlar hemme ýurtda bolýar, ýöne ösen ýurtlarda döwlet eýetýär we kanun bar. Kanunyň öňünde her kim deň. Şoň üçin biri başga kişi el galyrsa, olar üçin krizis sentrler bar, gorulýan ýerler bar, hemem polis güngi dawa açýar. Sağ ol Edip öz pikirleň üçin. Ine Arslan Edip ikiňizden hem sorasym ele. Ýa-ni ýakyndan çykan videoda şu Orsetde ýaşaýan gyrgyz denany öz illeşleri tarapyndan sütem edilýändi hakyny video ýazy çykdy da şonu gyrgyz denany öz illeşleri tarapyndan kemsidilýär. Şu video ýazyda şu gyrgyz denanyň Orsetde başga milletli raýatlar bilen halaşýandygy barada gurrun edilýär. Siz hem daşary ýurtda ýaşaýan türkmen ýigitleri, şeýle ýagdaý döräýän ýagdaýyndan türkmen ýaşaýlary daşary ýurtda bolsa, olara garşy nähili aragatnaşykda bolýan ýa-da gyrgyz denany bilen baglanyşykly dören ýagdaýy makullaýaňyzmy? Umumyň siz bu barada näme pikirde? Mene şeýle ýagdaýlary edip gyrgyz milletiniň erkekler tarapyndan gyrgyz milletinden bolan aýal maşgalary Kırgızstan'da da daşary ýurtda şeýle ýenişmegi bu tragediýa kaýdy. Men bu wagtda Türkmenistan'da şu içinde bolan aýal gyzlar ýenjilýän nämeleri opsa atlandyryldy. Tragediýa diýip atlandyrylýan. Tragediýa olsun umumyň garşy. Hemme kişinin garşy mukaýmdy. Eger meselem şu daşary ýurtda türkmen denany başga bir milletden bolan erkek adam bilen bolanda men oňa garaşym hiç üýtgemek. Sebäbi onun öz isligi. Hudaýyň jinsyny gyzatýar yaradypdyr. Näçe ol öz jinsyny ýagdaýyny özü jogatdyr. Hudaýyň önünde hemen önünde. Onuň erkek öz milletdeşin zemýagyndy hiç bilmeli garşylyk görkezýän askar bilen edip bilmeli kandan. Şeýle ýagdaýa sen öz okuyan ýurdunda gabat geldiňmi? Ýok. Köp sağ ol Arslan. Sağ ol Arslan öz pikirleň üçin. Edil halky soram barada sen näme pikirde bu barada? Men onu ýalwatlary gollamak, o gyrgyzlaryň eden işini näme üçin emeden bolsa sebäbi men kanuny döwlete ananýan. Ol ýatlary bir kanundan daşary bir edilen bolsa döwlet çözmeli ol işleri. Kanundan daşary däl bolsa da ol gyrgyz bolsun kim bolsun olaryň işi bolmaly, başga şahsyň näme edýäni bilen öz wagtynda. Şoň diýende de türkmen bolsa da başga milletem bolsa da maňa degmeýäni menem işlat diýem maksat ol öz islegleri nämeseleriň şonu etdiler. Edip öz pikirleň üçin sağ ol. Ýene bir zat sorasym ele, sen şeýle ýagdaýa duş geldiňmi? Daşary ýurtda şu Türkmenistanyň arasynda şeýle bir türkmen ýaşlarynyň arasynda şeýle waka duş geldiňmi? Yok, men onu ýalan adamlaryň ýanyna esasan bolamok da, ondan soň üçin men onu ýalan wakalara bulaşmagymyň şansy gaty pes. Sağ ol Edip öz pikirleň üçin. Humaydan sorasym ele, Humay senem şu wagt ýokary bilmegi Türkiýede dowam etdirýän. Sen şeýle ýagdaýa duş gelip gördüňmi türkmenleriň arasynda? Şu türkmen ýaşaýlarynyň biri başga milletli bir ýaşaýyt bilen halaşan ýagdaýyny, soň bilen türkmen ýigitleriniň şol gyza garşy basyşlaryna duş gelip gördüňmi? Bäde men bir tanşyma bir şol neme diýär, şoň sevgilisi bar, ol türk oglan bilen söýüşýär. Şoň gabat edilmeýär, hiç türkmenleriň hiç wagtynda olaryň türklerim işletýär, hiç kim her kim ödeşi bilen, hiç kim garşanak. Humay, Edip, Arslan gepleşmede gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun.
Sağ olun. Yaşlar deňduşlarymyz Edidiň, Arslanyň we Humaýyň pikirleri bilen ulalaşmaýan bolsaňyz, ýa-da olaryň garaýşlaryna goşmak isleýän datlaryňyz bar bolsa, onu biziň bilen habarlaşyň. E-mail adresimiz hat@email belgisi @radio.org. Gipleşigimiziň başyndan belläp geçişimiz ýaly Orsiýetde ýaşaýan gyrgyz denany öz ýyllaşlary tarapyndan sütem edilýändi hakynda sosial ulamlarda video ýazyp peýda boldy. Ol gyrgyz milletine ysnat getirmekde günälenip urulyp ýenjilýän wagt ýazyga düşürilipdir. Ma'lum bolşaýaly Türkmenistan garaşsyzlygyny alandan soň Türkmenistanly aýal gyzlaryň hem köpüsi işin gözleginde ýurdu terk edip daşary ýurtlara aýtdylar. Şeýlelikde meniň kelläme Orsiýetde gyrgyz gyzynyň ýüze-ýüz bolan wakasyna daşary ýurtlarda işleýän türkmen gyzlary hem duş elýärlermi diýen sorag geldi. Men bu mesele bilen gyzyklanyp häzirki wagt daşary ýurtda işleýän 20 ýaşly Türkmenistanly Nesibe bilen söhbetdeş boldum. Nesibe, sen hem daşary ýurtlaryň birini dähmet çeken, öz türkmenlerimiziň arasyndan şeýle seniň ýaşy hökmünde daşary ýurtda işleýändiňe Türkmenistanly ýigitler tarapyndan reaksiýa alyp gördüňmi? Doğrusunu aýdaýyn, aldım. Alanları da gördüm. Kız başına berde Türkiye'de işlemek hani katı kıyın. Türkmen oğullarım hani kızlar hani Türkiye'de işlemesini doğru deyip hasap eden oklar. Hem işe hani gürleşende hani ne işin var, ne için sen berde hani kız başına hani gelişen ok. Hani kız yurdundan çıkmalı değil yalı. Yani oğlanlar daşary yurtlarda kızların okumanına, işlemene karşı. Kızlar, oğlanlar hani öz aralarında söğüp, hani öz aralarında kıykılıklaşanlarını gördüm. Hani sen berde işlep görsün. Hani o näme kızlar hani işlese bolanok, oğlanlar işlese bolýarmy diye öz aralarında hani kıykılık hani dava jenjel boldy. Men duşýan. Näme üçin diýse hiç özlerini oğlanlar sindirip bilmedi kızlar berde işlänne ýöne. Hani biz yadından çıkarıyorlar. Hani bizim berde öz işlerimize göre değil, hani bizim işsizlik. O sebeplerle bizim hani Türkiye, Rusya, Amerika, Türkmenler o taraflarda da nemci işsizlikten. Nesibe, sen özüň şeýle şu zatları edil, bize düşünürşün ýaly oğlanları da düşünür, gördüňizmi şeýle diýip? Owa, menem şular ýalyk düşündürdigimde oğlanlar maňa diýdi, eşitmek istemediğim sözleri eşittim. Onlardan ne utanyan hani aýtmaýyn näme diýdiklerini. Men onlara bunları düşündürdigimde bular ýalyk sözler diýjegini garaşmandım doğrusu. Yanıp duran oda yağ döken ýalyk boldum. Bilmedim, üste çıksalar, dinlerse gelen ok. Sen ne doğru düşünýän, sen giň düşünen ok. Dar pikirli birisin diýerler. Nesibe, şeýle öz araňyzda şular ýaly gürüm geçenne haýsy da bolsa urmak ýa-da şeýle güç ulanmak ýaly ýagdaýlaram boldum diýeli ýa-da urmak. Haýsy da bolsa güç yapmadılar da ýöne ayıp çöldüler. Men pikirimçe o söýgenden ursa gaty gowlardy. Yani men o gyzyň ýerinde bolsam, töwme meni gowlardy olar ýalyk bir zat bolsa. Hani bilýäňiz türkmen oğlanlary çeşit söwmeleri bilýärler. Ayıp zatlar diýerler, sen olar ýalyk, sen bular ýalyk, sen gowy, akylly gyz bolsaň, sen bärilere de gelmezdiň. Olar ýalyk sözler. Hemişe düşmany ýalyk görýärler bärde işlep duran gyzlary. Nesibe, näme üçin sen pikiriňçe şu türkmen gyzlarynyň daşary ýurtlarda işlemegine oňyn sereden ok türkmen oğlanlary? Men pikirimçe Türkmenistan Rusiýalyk, Amerikaýalyk, Türkiýalyk däl. Gyzlary da oğlanlary da öz giýim eşiklerimiz, öz däpde surlarymız, oğlanlar hani isläni oklar berde de hili adamlar, hili egineşik, adamların pikir edişi değişýär. Ondan sonra oğlanlar isläni okupdur. Mesela men size şunu aýdaýyn, men bir sanak joram, Türk oğlanlar gelin oldu. Toyuna gitmedi oğlanlar. Hiç gitmediler toyuna. Kızlar vardı toyda. Cennet Dağı'da sonra dedi hani näme üçin oğlanlar gelmediler. Näme üçin diýse isläni oklar. Men pikirimçe oğlanlar kızları kıskanýar da olabilir. Türkmenistan'da kalsın, oğlanlar işlesin, kızlar işlemesin, evde halı dokasın, diksin, olar ýalyk zat bolsun diýerler. Ýöne bu durmuşda birinin islegiyle de yaşap bolanok, şartlar kıyın, işlemeli. Näme etdi? Oğlanlarımın isleyen oklar diýe kızlar hani işlejek derler. İşlejek ýene. Kıskanýarlar. Bolu bilýär.
Näme dile? Bizim heves edip söyönümüzden gelemiz yok. Bizim toprağımızı küysedip, bize de öýümizde oturup sıcacık çöregimizi ýemek isleýäs. Nesibe gepleşiňize atnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sağ olun. Daşa ýurtlarda okayan ýa-da işleýän deňdoşlarymyz bu mesele barada oňy ýa-da oňysy tejribeleriňizi biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, bize Facebook sosial ulgamyndan hem hatur edip bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosy. Happy New Year, Happy New Year. Let's raise a glass. Here's to you, dear. Now I was hoping that I'd find you here just to wish you a Happy New Year. Kiss me pretty, kiss me pretty when that ball drops on New York City. When that clock strikes, I'll pull you near just to wish you a Happy New Year. I'll quit smoking, I'll quit eating, I'm not joking. I'll quit cheating, I'll quit cursing, I'll quit drinking. Dünýäniň ähli günjeginde bolşaly Türkmenistanda hem täze ýyl bayramyna taýýarlyklar başlandy. Ýurdun käbir köçelerine emeli täze ýyl arçalar dikilip, olar dürli oýna başlar bilen bedelli. Täze ýyly ilatyň köpüsi öz maşalaty bilen garşalsa, käbir mektep okuwçylary ýokary kujaýynyň talipleri bolsa, kafede, restoranlarda ýa-da deňdoşlarynyň öýlerine garşalýarlar. Eýtem ýaşlar täze ýyla nähil taýýarlyk görýär. Şol taýýarlyklar maşala büdjetine nähil täsirini ýetirýär. Men bu sorawlar bilen Aşgabatda habarçymyz Murat Urwana ýüzlendim. Murat, täze ýyl ýetip gelýär. Paýtagtda ýaşlaryň täze ýyla taýýarlyk görüşi nähili? O täze her ýyl täze bayramsyna bolşýarly şuýdan täze bayramyny ýaşlaryň bellenisini käbir alamatlary bu ýa. Ýaşlar mysal üçin täze bayramyny ýa-da oturuşlary klublar başlaýarlar. Ondan şäherler kafelerden äksislenýärler. Täze bayramyny günlerini ýa öňünden uzak edilen ende suat boş kafelerine takmak değil. Şu kafelerde köpler saatte yaşlı oturuyorlar. Ondan yani tayarlı yaşlı rezillik geçiriyor. Kâyirleri kuluosup kafelerde oturuyan varsa kâyirleri kayşı olsa bir yerinin önünde oturup kâyirleri karşılıyorlar. Murat, meselem pulosya diýdiňiz, näçirak pulosyalar? Yani hemme kişinin, hemme yaşlaryň, hemmesiniň ýagdaýy ýetýärmi şu puloşup oturşy etmäge? Pulosma ol her gerek bolup ýa-da ony oturuşa çekilen ýaşlaryň ýagdaýyna bagly. Ýa-da köpler saatte şobar 20-30 manat şonýarlar. Goşýa ol esasan ýetipler bar. Ondan tarifden arasında ol goşýan pulun meşhuri 20 manatdan geçipdi. Murat, meselem diýeli umuman hadda ýagdaý petrak ýaşlar bolsa olar näme diýerler? Onlar köpler şu yaşlı arasında oturuşu boşulmayanlara bolýar. Şu pul meselesinden. Yani Osman ya da bolmalyk yaşlarım azlar. Onun şolar köpler şu oturuşlara katlaşmaýarlar. Onlar ýa-da bar. Ýöne bu aramazdan yaşlarım köpü şu klaslaşmalar ýa-da kurslaşmalar oturmany bir diýalyk görýärler ýa-da oturmalyk şolardan bir aýtýarlyk görüp şol tarwalyp baýyp şu boşluk bolýarlar da şu oturuş katlaşmalar. Murat, meselem diýeli, mektebi tamamlap ýokary kujaýyna ýerleşip bilmedik ýaşlar. Olar täze ýyla nähil taýýarlyk görýärler ýa-da täze ýylyny nähil geçirmegi planlaşdyrýarlar? Ýokary kujaýyna komaýan ýaşlar işleyen edalarla sosyal bayramçılığı geçirdiler. Sonra atmaşyalar, öz kardeşlerle oturuyorlar. Yani onun arasında başkaları bilen tevil başlayanların ağzılar. Murat, ne diyelim, meselem öngürünler çıkıptı da şeyler taliplerin kafede, restoranda görünmek olmaya bayramçılık dövrünne deyip şol gürünler nadar alanmada şeyler bir çeklendirmeler var mı talip yaşlarının ya da mektep yaşlarının şeyle kafede, restoranlarda oturmağına?
o şaka onyala çeklendirmeleri var. Esasen şu talipleri değiştiler. Talipleri öğren taraftan bir çok yaptıran şu kafelerde oturmama resmi olmadığında kadavansızlık var. Bu aramazdan insan olur kafelerde oturuyorlar. Yani bayramsını belirleniyor. Murat gepleşmede atnaşıp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Evet, sağ olun. Deňdoşlar, siz täze ýyly nähil taýýarlyk görýärsiňiz? Täze ýyly niride we nähil garşalmagy meýilleşdirýärsiňiz? Jogaplaryňyzy biziň Twitter sosial ulgamyndaky sahypamyza uradyp bilersiňiz. Twitter'de bizi täze tokun habarçymyz Murad bolsa Murat Urwan ady bilen tap bilersiňiz. Apple kompaniýasynyň iPhone mobil telefonlaryny bilmeýän ýok bolsa gerek. Düýbi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda ýerleşen hususy tehnologiýa kompaniýasy Apple ýakynda Hytaýda öz iPhone mobil telefonlarynyň önümçiligini ornaşdyryp başlaýandygyny ýylan etdi. Apple kompaniýasy Hytaýyň döwlet eýçiligine China Mobile karhanasy bilen köp ýyllyk şertnama baglanşandygyny habar berýär. Bu kompaniýa 2014-nji ýylyň 17-nji ýanwaryndan başlap öz iPhone mobil telefonlarynyň Hytaýyň dürli künjegindäki bazarlarda satywa çykmagyna garaşylýan ma'lum etdi. Alaşyň netijesinde Hytaý bazaryna iPhone mobil telefonlary Lenovo, ZTE we Huawei ýaly ýurdun smartfon öndürjü kompaniýalary bilen bätleşer. iPhone ýaly smartfonlaryň durmuşymyzda ornaşmagy bilen türkmen ýaşlarynyň internetde hem de sosial ulamlardaky işçiligi hem bar hartýar. Olaryň käbirleri sosial ulamlary we web sahypalary döredýärler. Käbirler bolsa sosial ulamlardan işçiň peýdalanýarlar. Ertirne.com şol sosial ulamlardan biri bolup, onu türkmen ýaşlary günne her saat diýen ýaly täze temalar açýarlar we dürli meseleler gozaýarlar. Geçen hepde Ertirne.com sosial ulamda agdalaryň arasynda gyzyklanma döreden temalaryň biri men gawanamok diýenlere atly temadyr. Bu tema sosial ulamyň software programmer atly agdasy tarapyndan gozalypdyr. 23-nji dekabrda agdalaryň dikkatyne hödürlenen bu tema 24-nji dekabra çenli jemi 640 sapar okalypdyr we oňa 39 sany hem tesir gelip goşupdyr. Şeýle ol 33 sapar halanypdyr. Temanyň mazmuny şeýle sözler bilen başlaýar. Biziň jemgyýetimizde şeýle bir zat bar. Söýýän erkek, söýýän aýal gawanýar. Gawanmaýan bolsa ol sözi söýýänokdur. Bu çyndanam şeýlemika. Birini söýýänmizde onu başga birinden gawanýarys. Men gawanamok diýenler ýalan sözleýänler. Ýöne hemme zadyň öz çägi bardyr, hemme zadyň has köpü ziýanlydyr diýen garaşlar bilen dowam edýär. Umuman temada agdalary gawanmaýan erkek ýa-da aýal söýýänokmy? Gawanjylygyň esasy sebäbi näme diýen soraglar berilýär. Bu temanyň aşagyna tesir aldyran Alonso atly agda gawanjylygyň bolan ýerine ynamsyzlyk bolýar, ynamsyzlygyň bolan ýerine söýügi bolmaýar diýen sözler bilen öz garaşlaryny beýan edipdir. Isimsiz ady bilen öz gylyk häsiýetini beýan eden beýleki bir agda bolsa, özüme gaty erwet gawanjyň. Akrap ýyllydy bolanym üçin bolmagam ahmal. Ýöne daşyma çykarman asla. Anam birinji ýerde durandygy üçin diýip tesir alypdyr. Aynurka atly agda bolsa maşgalada köplenç bir tarap has gawanjyň bolýar diýär. Ol munyň sebäbini hem şeýle sözler bilen düşünürýär. Emosional we özüne bolan ynamy petrak tarap diýip gawanjyňlyk edýän şahsiýeti özüçe häsiýetlendirýär. Twitter sosial ulamynda bolsa ýaşlar 2014-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girjek täze kanun, ýagny köpçülikleýin ýerlerde çilim çekenlere salynýan jerimäniň möçüriniň 100 manada ýetirilýän barada gurrun gozapdyrlar. Bu sosial ulamyň Hanym atly agdasy täze kanun çykypdyr. 2014-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap çilim çekýän, nasatýan görseler ştraf tölemeli edilipdir. Narkozelyň ýygnagyndan täzelik diýip tweet ýazypdyr. Bu tweete Durduly çatlagda meniň pikirimçe ol kanun şu wagtym bar. Sebäbi başymdan geçdi. Geçen aýda tutulum we juýymy biýawra edip gitdiler diýip jogap alypdyr. Ýatladyp geçsek bu kanun öňden bardy. Ýöne häzirçenli köpçülikleýin ýerlerinde çilim çekenlere salynýan jerimäniň möçüri 75 manada barabardy. Durduly çatly agdanyň tweetine Hanym atly agda naswarada şeýledi. Inni çilimem goşully diýip jogap ýazypdyr. Şeýlede bu gurruna Welmurat, Jeyhun, number 4 ýaly agdalar hem goşulypdyrlar. Wkontakte sosial ulamynda bolsa siz täze ýyly nähili garşalmagy meýilleşdirýärsiňiz diýen pikir soralşyk agdalaryň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. Bu pikir soralşyk Wkontakte sosial ulamynyň Türkmenistan Limited bir atly topar tarapyndan 18-nji dekabrda gozalypdyr. Pikir soralşyk jemi 60 sapar halanyp 7-ge dek hem gaýtadan çap edilipdir. Pikir soralşykda şeýle maddalar ýerleşdirilipdir. Maşalan bilen ümsün we rahat garşalmagy meýilleşdirýän, dostlarym bilen garşalmagy meýilleşdirýän, hem işek ýaly ýalňyz garşalmagy meýilleşdirýän, ýer bilen ýatmagy meýilleşdirýän diýen maddalar bar.
Bu pikir sorulşy 18-nji dekabr bilen 24-nji dekabr aralygynda jemi 486 adam ses beripdir. Ýaşlar şunuň bilen gepleşmede berilen wagtyň hem soňuna ýetdik. Islendik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň hat, email belgisi adatradio.org email adresinde hat uradyp bilersiňiz. Täze akşama efir tolkunlaryna duşuşýançak 2013-nji ýylyň soňky günlerini şatlykly şaglanly geçiriň. Hoş.